begenip, şadyýan. Ýöne birinji gezek bolýan, emma ýene äkinji gezek parohody münýärler, keşdiýe, suw gämisine. Diýseň gyzykly. 19 dolar 95 sent, ýagny 20 dolar da adam başyna. Çagalar bolsa 12 dolar. Uçup ýören guşlar. Özümem düşüreýin. Egin-eşigiň.